Türkmenistan'ın Nurgeldi Halikova 9 ay bäri daşary ýurda gitmek gadagan edilýär. Şu ýylyň başynda öňkü jurnalistiň iş wizasynyň bardygyna garamazdan oňa Birleşen Arap Emirliklerine uçmagy ruhsat berilmedi. Ol birnäçe sagatlap Aşgabatyň Howa menzilinde saklandy we netijede oňa serhet geçirgesinden geçmek ret edildi. Şondan beri Halikov ýurdyň daşyna gitmek üçin öz hukugyny suwdyň üstü bilen talap edýär. Türkmenistanly Nurgeldi Halikowyň söýlerine görä ol geçen ýylyň ahirinde Dubayda 2017-nji ýyldan beri işleýän mehmançylyk pudagynda iş tapypdyr. İş berjisi çaklygy berip Fly Dubai uçaryna bilet üçin pul töläpdir. Şeýle bolsa Halikov 10-njy ýanwarda Aşgabatdan uçup bilmedi. Мне порекомендовали обратиться в миграционную службу за подробностями. Я обратился в апреле этого года. Yurtdan çıkmagy ruhsat berilmän soň maňa has giňişleýin maglumat üçin immigrasiýa gullugyna ýüz tutmagy maslahat berdiler. Ol ýerde meniň çykyşymyň ygtyýarly edaranyň karary bilen çäklendirilen barada jogap aldym. Ygtyýarly edara diýileni adatça Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi göz öňünde tutulýar. Migrasiýa gullugynyň beren jogabyny esaslar ýa-da dowamlılık görkezilmeýär. Men 3 gedek baş prokuratura, adam hukuklary boýunça ombudsmana ýürlendim. Ol maňa suwda ýüz tutmagy maslahat berdi we men şeýletdim. Aprel aýyna men suwda berdim. Kadiýe diýişi dowam edýär. Şu wagta çenli hiç kim maňa çykyşymy çäklendirmek boýunça hiç ýyly esas görkezip bilmedi. И до сих пор мне никто не смог предъявить никакого основания ограничения на выезд. Dip Nurgeldi Halikov Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Onuň söýlerine görä Türkmenistanda syýahatçylyk gadagançylygynyň iki görnüşi ulanylýar. Gadagançylyk adaty ýa-da gözökçülükli bolup bilýär. Обычный запрет это могут ставить сама миграция, в обычном запрете всегда указывается. Adaty gadaganlyk migrasiýa gullugynyň öz tarapyndan girilip bilinär. Elmidama gadagançylygyň girilmegine degişli kanun görkezilýär we onuň dowamlılıgy 2, 3 ýa-da 5 ýyl bilen kesgitlenýär. Şeýle-de gözökçülükli gadaganlyk bar. Meniň ýagdaýym şonuň bilen baglanşykly. Bu ýagdaýda ne sebäp, ne de wagt görkezilýär. Kadiýet dinlenşi wagtyna kady maňa girilen gözökçülük gadagançylygynyň administrativ akty ýerine ýetirmeýänligini we şu sebäpli bir kanunlugyny aýtdy. Administrativ akty hemişe sebäbini, dowamlılıgyny we kimin karar çykaranlygyny özüne almalydyr. Какой организации, то есть кто принял это решение на ограничение? Она сказала, что контрольный запрет незаконен. Dip öňkü jurnalist aýtdy. Nurgeldi Halikow 2018-nji ýyldan beri gararsyz online neşri Türkmen News bilen işleşdi. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda ol hilegerlik aýplamalary esasında 4 ýyllap azatlykdan mahrum edildi. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistler bu aýplamalaryň toslanyp tapylandygyna we onuň jurnalistiki işi bilen bagladygyna ynanýarlar. Halikow bütün dünýä saglyk guramatynyň wekilleriniň COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran pursadynyň suratlaryny paýlaşypdy. Aşgabat global pandemiýa döwründe ýurtda COVID-19-yň bardygyny inkar etdi. Keselçilik ýagdaýlary we ölümler barada statistikany çap etmedi. Şeýle-de bolsa gararsyz çeşmeler, pnevmoniýa sebäpli ölenler we medisina işgärlerine edilýän basyşlaryň köpülenligi barada habar beripdi. Bu hökümetiň hakyky ýagdaý ýaşarýanlygyny görkezipdi. Şeýle-de bolsa Türkmen hökümeti ätiýaşlyk çärelerini berja etdi we Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk edip hökmany tanjym talabyny girizdi. Emma bu maglumatlaryň dogry şüpheli bolup galýar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň hünärmenleri bu ýurda 2022-nji ýylyň iýul aýynda baryp gördüler. Dörli halkara guramalary we Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjylary Halikowy gorap çykyş etdiler. Aşgabada gepleşik üçin baran Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlaryň resmi wekilleri hem türkmen resmiýetleri bilen duşuklarynda onuň ýagdaýyny gozgadylar. 2024-nji ýylda Halikow türmeden boşadyldy. Jurnalistikany bes etmek we diňe esasy ugry mehmansöýerlik pudagynda işlemek kararyna geldi. Emma ol özüne beýle mümkinçiligin berilmeýänligini aýdýar. Я думаю, что данное ограничение, которое вводит против меня Министерство национальной безопасности. Görämäge Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýurtdan çyksam, ýurdy garalap başlanmagymdan we beýleki aktivistler ýaly TikTok ýaýlymyna başlaryny öýdüp gorkýan bolmaly. Ýöne menne beýle mail ýok. Но у меня абсолютно нет таких планов.
Dip Halikov aýtdy. Türkmen News online neşriniň düýbüni tutujy baş redaktor Ruslan Mätiýewiň pikiriçe, Nurgeldi Halikowyň Türkmenistandan gitmegini gadagan etmek üçin hiç hili kanuny esas ýok. Migrasiýa baradaky kanunyň 24-nji maddasynyň 1-nji böleginde Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek ýa-da girmek hukugundan mahrum edilip bilinmejekdigi aýdylýar. 30-njy maddada türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmagy üçin wagtlaýyn çäklendirmeleriň sebäpleri görkezilýär. Ýöne Nurgeldi Halikowyň ýagdaýy bularyň hiç birine degişli däl diýip Mätiýew aýdýar. Mätiýew öňkü jurnalistiň ýurtdan gitmeginiň gadagan edilmegine birnäçe sebäbiň bardygyny belledi. Bu oňa ýurtdan daşlaşmazlyk, köp görlemezlik üçin berilýän jezanyň dowamy. Olar daşary ýurtlarda türkmen dissidentleriniň, opozisiýa wekilleriniň we adam hukuklaryny goraýjylaryň sanynyň köpelmegini islemýärler. Ony ýakynda saklamagy peýdaly hasaplaýarlar. Bu adamyň jurnalistika işini dowam etdirmek niýeti ýok. Ol diňe öz esasy käri boýunça işlemek isleýär. Ayaga galmak galy berse-de pul gazanmak we maşgala gurmak isleýär. Onuň tejribesi bar. Ol bu urda ençime ýyllap biziň neşrimiz bilen işleşmekden esli öň zähmet çekip başlady. Olar öz hereketleri bilen ony Türkmenistanda işsiz, gazançsyz saklaýarlar we daşary ýurda gitmeginiň öňüni almak bilen ony bikanun hökümet sebäp bolan işini dowam etdirmäge terýärler, diýip Mätiýew aýtdy. Türkmen häkimetleri köp ýyl bäri raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny çäklendirýärler. Ruslan Mätiýewiň sözlerine görä bu tejribe öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwründe başlandy we ogly Serdar Berdimuhammedowyň döwründe şu günkü güneçenli dowam edýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň migrasiýa gullugy ähli çäklerden çykdy. Muny öz islegi we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň buýrugy bilen edýärler. Bu gadagançylyk kime degişli? Ygtybarsyz hasaplanan her bir adama ýene bir ýagdaý bar. Maşgalada kimdir biri ygtybarsyz hasaplanan bolsa, garyndaşlarynyň hemmesine awtomatik usulda daşary ýurda gitmek gadagan edilýär diýip Mätiýew aýtdy. Öňkü ýyllarda siýasat gadagançylygy esasan dolandyrjy rejimi tanqidleýänleri we olaryň garyndaşlaryna täsir eden bolsa, soňky döwürde häkimetler adaty türkmen raýatlarynyň hem ýurtdan çykmagyny gadagan edip başladylar. Mundan öň watanyna pasportlaryny uzaltmak üçin wagtlaýyn baryp soň ýurtdan çykyp bilmedik diýenler, ýagny türk raýatlary bilen durmuş guran türkmen aýallary barada habar berilipdi. Aşgabat daşary ýurtlara gidýänleriň sanyny başga sebäpler esasında hem çäklendirmäge synanýar. Mysal üçin 2022-nji ýylda kämillik ýaşyny etmedik çağalary ýa-da türme hökm edilen garyndaşlary bar bolan raýatlara daşary ýurtlarda işlemek ýa-da siýasat etmek gadagan edilipdi. 2023-nji ýylyň awgust aýynda daşary ýurda gidýänleriň psihologik synagdan geçmelidigi, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bilen töhfetdeşlik geçmelidigi we wizalary gutarmanka ýurda gaýdyp barmak kepilligine gol çekmelidigi habar berilipdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýaş gelinleriň ýene bir meselesi bar. Bu olaryň tä oğullary bolýança çağa dogurmagy mezur edilmegi bilen baglyp adatlygyň çeşmeleri habar berýär. Bu alada ýylyna bir näçe gyýdy bolan gelinleriň egninden agyr ýük bolup başýar. Sebäbi olary günäkär ýa aýyply adam ýaly gaýynlary, adamsy, maşgalada gyýdylar we ogly bolan gelinler tarapyndan hem basy edilýär diýip anonimlik şertine gurlaşan çeşme aýtdy. Bu alada aýdylmagyna görä gyýdylar durmuşa çykan wagtyna başlanýar. Olar basymrak, göwreli bolmak, ogul we äbekleriniň bolmagy barada dile edip başlaýarlar diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Birinci çağası gyýdy bolan gelinlere başda hiç zat diýilmeýär. Ýöne gelin ýygyderli gyýdy dogursa, onu gaýyn öýüne sygdyrman başlaýarlar. Ýani ýoldaşyna hem gep berýärler. Diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, ejesiniň ýa aýallygynlarynyň gepine gidip gelinini zulüm edýän ýigitler hem bar. Bu ýagdaýlar käte maşgalanyň bozulmagyny, gyýzagallaryň ejeleri bilen çağalykdan yetim bolmagyna hem sebäp bolýar. Gaýyn eneleriň gelinlerine ýygyderli ýygenmegi, sen oglumy ogul doğurup beren ok, oglumy nesilsiz goýarsyň diýen ýaly agyr, ýüreg agyr diýen sözler aýtmagy, gyýz çağalary bolan geliniň utandyrylmagy, müýnli hala salynmagy käbir konserwatiw maşgalalarda tas adaty zat diýip synçylar aýdýar. Bu ýagdaýlar gelinleri şuňky agyr şertlerde 1-2 çağany eklep saklamagyň hem kyn düşýän wagtyny te ogul we äbekler bolýança
çağı edinmäge tekleýär. Gelinin göwünisligi sözü dinlenmeýär. 5-6 gyzy bolan gelinler hem ýaş ene üçin agyr bolsa-da çağı dogurmagyny dowam etdirmeli. Onuň hal ýagdaýy bilen gyzyklanýan ýok. Deyip bir ýagdaý adatlyň ýene bir söhbetdeşi tassyp etdi. Netijede aýdylmagyna görä, ýyly-ýyly gyýy bäbekleri bolan gelinler ogul dogurmak üçin ginekologlaryň ýanyna baryp maslahat soraýarlar. Ýa-da palçylary, morlulary baryp doga tumaralýarlar. Hatda madarlyklara ziyaret edip şol ýeriň şyhyndan doga sorap duýul alyp gaýdýanlar hem bar. Türkmençilikde ogul bäbegiň kulty hemişe bolupdyr we bir mawtumly piragynyň ogullar döwletiň başy gyýda bolsa köňül hoş diýen setirlerinden hem görünýär. Bu ýagdaý adatça taryhy ýagdaýlar, agyr durmuş şertleri, ýurt goragçylarynyň zerurlugy bilen düşündirilýär. Çäre, çykalga gözlegi, aýdylmagyna görä enatalaryň, arymçygarlaryň gyýdatlaryna köplenç ogul goşulmasyny goşmagyna, ogul gerek, ogul sabyr, ogul tuwak, ogul şat, ogul aýal atlaryň köp takylmagyna sebäp bolupdyr. Bu hili atlar kömek etmese köp gyýly eneler çağalaryny besdir. Doýduk ýaly atlar hem dakypdyr. Özüni dünýäwi hukuk döwlet diýip atlandyrýan Türkmenistanyň kanunlaryň köplenç kagaz ýüzünde galýanlygy, aýal gyýlaryň hak hukuklarynyň mertebesiniň gorulmaýan halatlarynyň hem az därligi öňe sürilýär. Bir gelinin 5 gyzy boldy. Ol 6-njy çağasyna göwreli bolup, bir näçe aýdan soň lukmanlara ýüz tutup göwresindäki çağanyň jynsyny barlatdy. Medisina enjamy göwredäki çağanyň gyzygyny görkezdi. Ol gelin bu täzeligi gaýyn öýüne aýtmakdan gorkup, lukman ogul ýa-da gyz boljagyny bilip bilmedi diýip ýalan sözledi. Deyip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, wagty gelip gyýy bolan geliniň ýany ýoldaşy oňa sen inni gyýyň bilen öýe barjak bolma. Sana öýüň gapysy ýapyk diýär we bäbekhanada bolan wagty, hastahanadan çykjak wagty hem ony iýdemýär. Ahirinde gelini çağı doğrulayan öýden öz enatasy çykaryp özleri bilen alyp gaýdýar. Şu hili ýagdaýlaryň her hilisi bolýar. Deyip çeşme Türkmen medeniýetinde bu hil zatlaryň agdalmaýanlygyny, gelinleriň sosial goraw meselesiniň jemgyýetde ören ul mesele öwürlüp barýanlygyny hem sözüne goşdy. Şeýle-de azatlygyň çeşmesi 6 gyzy bolan bir geliniň maşgalasynyň boluşyny gurrun berdi. Bir gelin 6 gyz dograndan soň gaýyn tarapy ýene çağa başlamagyny talep etdi. Gelin çağa dogurmagy güýjüniň ýokdugyny aýtdy. Onda ogluma saňa direk başga ogul dogurup berjek gelin aljak diýip 6 çağaly gelini öýden çykaryp kowdular. Adatlyň aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşaýjylary häzir ýurtda bolýan zatlaryň bir toparynyň akyly sygmaýanlygyny aýtdylar. Ýöne olar geliniň ogul we bolmajak gaýynlaryň ählisini, olaryň ogullaryny bir aýakdan türüp bolmajakdygyny, gyýy çağasynyň gadyryny bilýänleriň hem kändigini bellädiler. Daşoz welaýatyna Aşgabat şäherinden döwlet emeldarlarynyň gatnaşmagyndaky barlawçy topar geldi. Bu sapar barada döwlet medeniýetinde hiç bir maglumat göze ilmeýär. Ýöne idara kärhanalaryň ýolbaşçylary döwlet emeldarlarynyň iş saparynyň öňü sirasynda mejburi arasaçylyk işlerini geçirdiler we azyk bolçulugyny döretdiler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 oktýabrda Sewitden maglumat berdi. Daşoğuzda saparda bolýan döwlet emeldarlary 29 sentýabrda Könrügenç we Saparmurat Türkmenbaşy etraplaryna iş saparyna boldular. Olar 30 sentýabrda Gurban Sultan Eje we Görewli etraplaryna bardylar. Olurlardan tapawutlykda olar bu gedek etraplara awtologda dälle dikutsorda sapar etdiler. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Sewitiň etrap häkimlikleriniň birindäki çeşmämiziň we büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, barlawçy toparynyň düzüminde beýlik resmiler bilen bir hatarda käbir ministrlikleriň ýolbaşçylary we orunmasarlary hem bar.
Olar esasan bilim, saglyk, söwda, guruluşyk, ýol, aragatnaşyk powdoklaryna degişli edara kärhanalara baryp görýärler. Şeýle-de olar Saparmurat Türkmenbaşy etrafyndaky şaly meýdanlarynda bolup, şu ýyl tüwini köp mukdarda öndürmek talabyny tekrarladylar. Barlawçy topar şalyny gaýtadan işleýän kärhananyň işi bilen hem tanışdy diýip Çeşmämiz aýtdy. Mundan başga da Aşgabatdan gelen resmiler Çeşmämiziň sözlerine görä Daşowuz Türkmenabad gara ýolunyň taslamasyny çyzmak, awtoýoluň guruluşyny geljek ýylyň maý aýyna çenli başlamagy meýilleşdirmek barada hem maslahat etdiler. Olar da şowuň iri bazarlaryny ýykyp täze döwrebap edip gurmak barada hem gurrun gozgadylar. Ýöne bu barada heniz anyk bir zat aýdylmady. Dip Çeşmämiz beýledi. Könürgünçli bilim işärleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä, barlawçy topar Sewitiň bilim edaralarynyň şol sanda orta mekdepleriniň bir näçesine hem aýlanyp, esasan gyzlaryň ahlak terbiýesi meselelerini ünsü çekdi. Dürli ýaşdaky ýetginjekleriň jinsy zorluga uçramagy bilen bagly hadisalary aradan aýyrmak berk tawşyryldy diýip könürgünçli bilim işäri anonimlik şertinde aýtdy. Emeldarlaryň ýurduň Demirgazyk welaýatyna edýän bu sapar barada döwlet metbuatynda hiç bir maglumat göze ilmeýär. Azatlyň bu barada değişli Sewit häkimetlerinden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne edara kärhanalaryň ýolbaşçylary döwlet emeldarlarynyň iş saparyna mejburi arasaçylyk işlerini geçirip taýýarlyk gördüler. Saparyň öň ýanynda edara kärhanalaryň ençemesinde şeýle-de köçelerde arasaçylyk işleri geçirildi we bu mejburi çäreler arasaçylyk işärleri bilen bir hatarda büdjetçiler tarapyndan amal edildi. Sewitde emeli azyk bolçulugy we arzançylygy hem döredildi. Ýöne büdjet işärleriniň paxty ýygymyna çekilmegi dowam edýär. Dip büdjet işäri belledi. Türkmenistanda Aşgabatdan ýurduň Sewitlerine barlawçylaryň iýerilmegi bilen bagly wakalar ýylyň dowamında bir näçe gezek bolýar. Resmileriň bu saparlary barada köplenç döwlet mediasynda maglumat berilmeýär.